Salam, hormatly watandaşlar. Dünkü şol ýolga gelýän video rolum goýupdym da şol ýerde ýanky biziň student ýigitlerimiz ýa ýaşlarymyz, gyýdylar, oglanlar şol Harkowdan hem Kiýewden ýa aslynda Ukrainadan basgyny bolup çykarlar bar Polşa gelip. Şo demir ýol wagtlaryna kösenýärler diýip bir illeşimi bir tapar mysal getip aýdypdy da şonu ýetirin harmyrada biziň hem ýaşlarymyz diýip. Şoň üçin men size aýdyp berdim. Öýdüm, hakykatdanam ýolga gelýän, indi bu taýda nira barýanyny size aýdym. Men ogrum Polşa tarap, Polşadan Ukrainan serhedine, şo taýda soňky gelen maglumatlara görä, biziň şol aňyrda geçibilmän duran watandaşlarymyz bar diýär-de, bilemek näme üçin geçibilmändirler. Ya geçip nira gitjegin bilmän durallar bar diýär, ýa-da Rumyniýa tarap gidýärler bar diýär. Indi şo esasan şo geçelgelen bir ýerine baryp men şo taýda ýanky watandaşlarymyz, ýaşlarymyz bilen görleşmekçi, olara ýol salgy bermekçi, nira gitmeligi, näme etmeligi. Sebäp men pikir edýän bolam, men videom görmeýän bolmaşymly. Şol oppozisiýa diýenseňmi ýa şol aňyr haramzady hökümete garşy duran diýenseňmi gorkýarlar, men näme bilemek. Ýogsa şo taýda düşünükleri aýdyp berdim. Indi çeýnap berende de agdyna ýutmaýan ýa başaran haklar. Onun için şu kun men yerine bolsam şo taýda gowurmak diýen. Hem salgy bermek, hem hal ýagdaýyny soramak, hem elden gelen kömek etmek. Ýöne bu videolar düşünükli sebeplere göre men ýurda baramdan soň her gün şu 5 minutluk, 10 minutluk çykyşlamy goýurduran. Sebäp howtullyk ýagdaýym bar, onuň beýleki ýagdaýym bar. Men aýda oturmaýan, hana men barýan, ine men bir katibet gelşik borda etmeli borcumu döşüňe urup dursaň ene mene diýen ýa beýlikler edemekdi. Bular real situasiýada, şular real ýagdaýda her bir insan garaşdarlyk borcu diýip düşünýär. Onda da bize öz birek-biregimize türkmenlere arka durmaly ýeri geldi. Olaram bir benden çagasy, men çagam ýaly, men öýtgeşik ýeri ýok. Onun üçin elden gelen gollum gelen kömegim hökmen eden. Indi kömek barada. Menden bir hepde ozal ýanky şu Ukrainada bolup duran ýagdaýlar görüp, maňa gatken jaňydy Ukrainada gatnaşyp berildim kendim. O ýagdaýlarymyz agyr, erkeklere hiç bir bolla çağalar oduň astynda galyp padwalan çykan aklar. Ondan men olara aýtdym. Men öýünde 40-45 adam ýerleşdirip bilýär, gelin öýe hana öýünde barymyzdan badyr eýlep uruşy torýança ýagdaýda dolýança ýaşa berin diýip aýtdy. Indi geljekler bar, meýil edýärler bar, ýöne biz ýaşamal içinde ýagdaý agyr. Ýemit ýagdaýym bar bol, ýöne esasan şol perebäzişli material ýa-da yaralılara ýa hassalara bermäge derman ýok, çağılaryň ol ýanky pampersi ýok diýe geýdirmäge onundaky çağılary ýa ýörjen malalar ýa bolmadyklary. Sebäp magazylar ýapyk açyk bolaýyndan halkyň önüne pulum barmy? Ondan gyýdylar bilen maslahatlaşdym, olar aýtdylar, "Papa gel bizde üç taýdan dedi." Hem açelydy, kömek soral, ýaşaýan vilayetimiziň ilatlaryny biz tanýarlar da taýda. Onu Facebook'ta açıptırlar. Hudaýa şükür şu güne çeli men gelýänçe meýam adamlaryň eden kömegi şol umumy edilen kömek 24.000 kron bolsa şol $2.400 bolýar. Şo pullary alyp gaýtdym, häzir Polşada şolara gerek dermanlary, zatlary, produktdan şu taýdan almakçy. Näme üçin? Sebäp bärde Polşada haritler 2 esse arzan Şweýçarda bahalar bilen deňeşdirildi. Onuň üçin bärden alyp, eger men Ukraina içine salmasalar, onu men serhetde gowşuran aňyrdan geljek ýigitler bar, onlar çeýlap tanışlama. Olar ertip adresini gowşurjaklar. Yetimler öýünemi, hassahanamy, ýa ýene bir ýerimi, ola bilýär ki men näme etmeliň goşa taýda foto atýar, surat alarlar. Video düşürürler, uğradarlar. Soň menim bärde satyn alandan aklymyň kırtan satyn hemmesini alyp şol Facebook'ta gyýdylamy açan ýemesini sahypasyny ýerleşdiren şol kömek eden adamlaryň biler ýaly. Olaň eden kömegi nira gitdi, kime gitdi, näçe gitdi. Bu taýda bu döwletlerde bu zatlara gaty üns berilýär. Adamlar sana kömek diýip berýär, erine çyrşamak üçin. Men näme üçin aýdýan, ol başda görýän, 20-nji ýylda şol wepat bolan ýigitlerimize
Ulylan kömek gelip başladı. Ondan sonra içinde içgaraları var hökümetin. Nire harc ettin? Hani bana hesap et ber. Özü bir köpüge meselena. Yani menden hesabet soruyorlar. Yani elbette şu pul alanın içinde de men sonra üstümde şu bir el egriraklarım var iken o. Şu umum garma görmelikte o. Özün mesela $100 alınmam, $200 alınmam. Böyle ya, onların vakti gelir, ondan sonra uğradılan kömen her bir körüş için cevap vermeli varlar. Ona memnundan aytıp koyun. Bir dünyada hasatta zat yok. Yani benim maksadım vatandaşlar yerine barıp yaşlarını karşılamak, görmek, bilmek yağdaylarını. Ondan sonra tayda konsultasiya beremezim. Men sahipam dinleyen hak bilir, ya görün hak. Ya bunlar önünden çıkıp ağlayanlar var. En yankı var da ayttık da yemedi. Varşavan demir yol vazlarına gelip olur yemedi. Alıp gidiyorlar ya politekliği ve diyorlar deyip. Ben oradan hayiş ettim. Şu bana yazın olur. Şu vazlarla barında surata düşürün şu gelen adamları. Daşından alın, yanından alın. O telefonunu alın, başarsanız bana uğradım. Ondan sonra olur şu halktan alın $1000'ını. $100,000 edip gan osturup izin alır vakti gelen. Gidecek yeri yoktur bulan. Ayt men size aytayım. O tayda halk değiştirmek edip, bir zada doğru düşündü. Şüveyetler hiç yıl katnaşık yok yoksa Ukrayna. Şu tayda akı çağılan göz yaşını dözebilmen, kimse $5'dan, kimse $10'dan pul yığınap, seriste uğradılar. Kän yönelýän hemme yerde de var. Ýöne men özüm şunkun Ukraina halkynyň içinde ýanyny özüm adam şekilde duýup biljekde. O taýda oturup men erkek kişi bolup wah eden peýda edejekler. Baraýyn göreň gerek bolsa içine de giren men çekinip oturan adam däl. Azal hemme kişiň boýnunda onuň erkek kişiň öz etmeli işleri var bu dünýede. Ya şonu aýdaýyn. Şoň üçin diýip meseleler hiç kimem ana türkmenler bize gorlaw görän kömek eden akaw. Bile bu tarapdan biraz bizim o dilimiz uzun bolar Ukrainalyň ýanyna aýdar seni gorlan kertlerini bizim doganlyk hökmüne size kömek etdik diýip. Qara şeyler men size şonu aýdaýyn diýdim. Onun üçin men beýle efirlerde ya öýümde ýok haçan ýygyma gelemde onuň şu seriýalaryň hemmesini goýarym. Şonu size dikkatinize yetireyim dedim vatandaşlar. Bu taýda ýene bir gezek gaýtalap aýdýan. Birek dogurluk kömegini elini uzatmaň ýeri gel. Okman olmaňa pul uğradyp men üstüm bilen geçirmeler. Özüňiz hana Polşada müňläp türkmenistanlylar eýem ýaşap oturmaly bir aýna rejimden açyk geldim diýip ýalandan alýar, bir dogurdan alýar, bir pulunyň güýjüni alýar. Barın indi kömek edin de öz ýaşlaryňyz çykdy. Şolary bedir siziň çağanyňyň biri. Bolýa ýa taty kömek edip bilen aňyrdy. Ya gork ya diýil, näme diýil. Bir okuw ölen bir neresi çağıryrdy, näme güna bar. İki sanana hana orsun tankı basıp öldürüpdür köşeň ortasynda. Üstünden göňüge çykdy. Birini atayda bombalanan öldü diye. Yeni bir yaralandı diye. O bizim bilýänimiz. Bilmeýänimiz näçe? Az hor. Indi şolardan pulhan tamaya tamakin molýar edil. Bazlaryň orta arasynda şu boynu syrtmak salyp assalarym azdyr. Nähil millet bolduk biz vatandaşlar. Nähil biz bir wahşy haýwanyň geçen ekenmiz aho. Men eýle bir millet bir degradasiýa düşendir diýip ýatsam, tursam, oýumda, pikirimde ýokdy. Bağışlan men. 30 yıl boldy ýurtdan çykyp gaýdym. 30 ýylda milletiň agyny tersine üýtgede etdirler bular. Alyp bilmedi ýagasy bir bolla bu türkmen. Şol aýtman, diýman, öz biler etse bolsa hana şol maňa Polşadan, Warşawadan ýazyp oturan türkmen ýigitimiz aýdy, hamrada. Sizin arada galyp berme, wagdaly gelirler, özüm öňünden çykyp bir topany uğradyrsam kömegeme diýär. Berekella. Tanrı yalkasın. Seni doğurup östürüp yetiştirip ene ata Tanrı yalkasın. Şular ya insan yürekli bolup yetişenim için. Men indi şon üçin men Warşawa wagdalyna barjak geldi. Şo serhet geçergelerken Ukrainadan Polşa tarap. Şolaryň bir ötökçüge teşkilim köp ýerine barjak şo taýda seretjek nähil bizim watandaşlarymyz çykan bolsa nereler o gitmekçi gidýärler ýa-da aňyrsynda durmy serhedin garaşyp. Şonu görsem onuň şo taýdaky serhetçiler bilen gerek bolsa olup ýol başçylar bilen hökümeti bilen isler Ukrainanky, isler Polşanky gürleşip biljekmen. Bu men üçin meseleden, men üçin problemi şol
yigitlerimizin, gıyılamızın gözünün oğdu alınıp korkaklığı bilen bolup berşi şular ýaly ýagdaý. Dilim bilen bu pahirlerde. Zadam yok Ukrainada da sürüp bolýarmyş diýdi. O prawalar satyn alypdyrlar. Olam hana bärde barlyny ýa bol falşywy, ondan falşywy bolup gelen adam ýydy nura diýerler. Ya watany deport edýär. Etmen şodatlar. O kapım alıp bolýar, sen näme satyn alan prawanyny nädip maşyn sürjek Ýewropada. 5 kilometr geçersin, 10 kilometrde avariya düşersin. Özüňem cehennem bol, o kaptaran maşynyň içindäki belki çağaly maşgaladyr, ya ýenem biridir. Sen oňa ömrüň kesýändir. Pikir edin şular ýaly prawan alyp ullanmak. Yani bizimkiler öwrenipdir hemme zady para bilen çözmek. Ýöne bu Ýewropada döwletde 99 göterim, diňe açyk hakykat, hakyky ilmiň bilimiň boýunça iş berilýär. Başgaça da doğru düşünmüşüm. Ene gysgaça şonay da indim men ýolda bar ýakam serhetde ýa ýene bir ýerde reportaj eder duran onun mesmut. O sonra ýurda gelemde iýdi giderli goýan şodatlar. Bormy watandaşlar? Onu gayrat edin. Ene bugün mene 10-njy mart o haramzada ogluny öz ornuna goýýar. Ene göljekmisin, öljekmisin? Ene bolýan zatlar. Ene ýurdun başyna çykan 2 milyon halkın äferilmeýändigini inesi özüňiz gördüňiz. Şu halkın ýüzüne tüýkürip, o taýda ine men edi bilsim şu diýip saýlaw geçirýär. Ine halk hem şu zatlar ýuwda oty. Ýüzüne tüýkürse-de halk ýüzüni süpürip ýene-de başyna şak salyp oty. Men üçin bu gaty gynançly zat, bu zatlar watandaşlar bir kabul edip düşünür ýa zatlar depes açylyş ýa bolup duran zatlar. O nähil hanby ýurdun konstitusiýasy, hani bu zatlar bu halkyň haqqy, hukugy saýlamaga, seçmäge bolan. Hani ýeri geler düşer hemmesi geler. Dur berňente. Şol bütün Türkmenistan boýunça jemy 3500 daşana kylberlerde saýlaw uçaşlary barda şu gün şu taýda. Şol hemme saýlaw uçaşlaryň, yerli saýlaw uçaşlaryň ýol başçylary ady familiýasy bellidir. Kelläňiz bilen jogap berersiňiz edýän galplygyňyz üçin ýa türkmen halkynyň, türkmen döwletiniň garşysyny edýän jenaýatyňyz üçin kelläňiz bilen jogap berersiňiz. Erkek aýaly ýok. En zamon kanunlaryny şo taýda Türkmenistanyň täze parlamenti kabul eder. Men teklip ederim şo parlamenti. Görelim. Ondan soň näçe azatlykda ýaşarsyňyz. Utanmyşsyz, behaýa, benamussuz hemmäňiz. Şol iki sany haramzada diktatora hyzmat edip 30 ýyllap halkymyzy çökeren faktiski siz, ol iki diktator hiç kim. Erkek bolýan bolsa çykdym başa baş men garşymy şol lellim. Dürlü tüpöňden, ýaragdan, pyçakdan başy çykýarmyş arýan bar. Han göreli kim alýar. Han alyň aly meýdany. Başarma. Olur diňe şol gara goýjydan ýeňsededim bilen haramzadalardyr. Sizem şolara hyzmat edýäňiz. Hemme magarify işgärler, polis işgärler, meheme, prokuratura, sud, baryňyz ine parahor, yalançy, ikiyüzli, watanyň döňüge siz haýynlar. Uruş wagty bolan bolsa sizi ýönet, ide sorasy haýaty söre ataýmaly hemmäňiz. Uruş döwrüniň kanuny boýunça. Siz götürne gizgen ýa parahatlyk diýen bol, ýa bitaraplyk diýen bol, garaşlyk diýen bol. Wagt men tak durun, siziň wagtyňyz gaty bolaýlak geldi. Ene ýemese Urban bolyn Putin kakasy gider boli, ertesi gün sizem gidersiňiz. Gaçyp gidip gidenjek ýeriniz ýokdur, şunu bellem. Yani geler siziň başyňyza ağlaýa bolan güni. Diňe garyp ağlap gezmeller, siziň çyňsajak güni. Şonda çyňsaman mertbep kabul edin beriljek ýa-da. Men size şonu aýdaýyn. Saýlawyňyz başyňyzy diýsin, başyňyza getirjek musalladyňyz bilen bile. Bor watandaşlar men şu taýda duran görýän bolany soň häzir paýyş tögümem gataqdyman. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, çykar duran, aýdar duran, gaýrat edin, birek gollan, dogurlyk göz bilen seredin. Ağlap duranyň garybyň deninden, elini serip oturan deninden geçme. Elinizi uzadın, hökmen. Buğday nanın bolmasa buğday sözün ýokmudy diýe köňlük türkmenler. Şoň üçin elin birek dogurlyk göz bilen garamanyň başarylygyny indi wagt ýetdi. Täze Türkmenistany gorjak bolsak, biz hemmämiz bir millet, bir dogun diýip tanymaly ýa bilmeli. Başgaça bolmaz. Başgaça bolmaz.
Şonu aýdaýyn. Borunu hemmäňiziň öňüňizde saglyk, janyňyz sag bolsun, saglykda görüşelim. Sag oturuň vatandaşlar.